Green Card gazanjaklara kiçijek maslahat. Ine bilşiňiz ýaly, üçünji maýda ine Green Card-yň netijesi belli bolýar. Indi kim utsa şu wagtdan gutlaýan. Şonda esas bilmeli zatlaryň birem Amerikanyň haýsy ştatynda, haýsy şäherinde ýaşamaly. Sebäbi ol siziň ömrüňiziň belli bir bölegini geçirjek ýeriňiz. Elbetde, şäheriňizi, ştatyňyzy üýtgedip bilersiňiz. Ýöne ine esas bilmeli zatlaryň biri indi meniň öz şahsy tejribämden kiçiräk şäher, uly şähere ýakyn, kiçiräk, howpsuz, mekdepleri gowy, bally bolan şäherler gowy mysal üçin. Ine biziňki mysal üçin Kaliforniýada San Fransisko ýakynjak. Hatda Kaliforniýanyň paýtagty Sakramento 15 minutlyk. Ýöne ine mekdepleriniň ballary ýokary. Esas Amerikada şoňa seredilýär. Näme üçin biz Amerikada wagtymyzyň belli bir bölegini geçirýäs? Elbetde, çagalarymyza dünýä derejesinde bilim alsyn diýip. O sebäpli näme? Onda mekdeplere üns bermeli. Elbetde, e, Amerikanyň hemme ýerinde ine Türkmenistanymyz ýaly pikir etmeli däl. Türkmenistanda näme? Hemme şäherimiz, hemme ýerimiz Hudaýa şükür abat, asuda. Ýöne Amerikada beýle däl. Her şäher üýtgeýär. Şonuň üçin hem şäheriň e, kriminal ballaryna seretmeli. Haýsy şäher has kriminal tarapdan howpsuz? Şoňa-da seretmeli. Elbetde, iş mümkinçilikleri kiçi şäherlerde az bolup biler. Ýöne uly şäherlere ýakyn ýerde ýaşasaňyz, özüňiz işe uly şähere gidip, Kiçi şäherde ine çagalaryňyz mekdebe gidip, çagalaryňyz ýaşap, sebäbi ine çagalar mysal üçin onda e, Ýusup bilen Ýunus oýnap bir futbol. Ine e, goňşy çagalar bilen e, Hudaýa şükür öýden rahat çykyp özleri mekdebe özleri gidip gelýärler. Özleri işte oýnamana çykýarlar. Bu zatlar geň görüp biler. Türkmenistanda o zatlar pikir hem eden däldirsiňiz-de. Hiç hili aý näme mekdebe özüň gidip gelmek bir uly zatmy? Ýa-da özüň çagaň çykyp oýnamasy uly zatmy diýip bilersiňiz. Sebäbi biz ýaňky aýdyşym ata watanymyz ondak aladamyz ýok. Ýöne Amerikanyň hemme ýerinde e, beýle däl. Ýagny uly zat hemme ýerinde e, howpsuz däl bolanlygy üçin. Şonuň üçin hem ýagny şoňa da seretmeli. Meniň maslahatym elbetde her kim oňa görä sereder. Kaliforniýalyk ýerler gowy, ýöne gymmat. Oňa üns bermeli. Sebäbi gelen wagtyňyzda ýanyňyzdaky puluňyz iş tapýançaňyz, işe ýerleşýänçäňiz olam wajyp. Şonuň üçin hem ine şu zatlaram e, bilip goýuň. Aslynda bu barada giňişleýin wideom bardyr. Meniň Ata Watan TV YouTube kanalynda geçen ýyl, ýagny bir ýyl mundan öň ýazgy etipdik. E, şu ýerdäki maglumatlar entegem umuman 99% öz güýjüni saklaýar. Şol sebäpli-de e, gazanan ýagdaýyňyzda şol ýerden hem tomaşa edip bilersiňiz. Onda näme? Kim isleýän bolsa, kimiň gelejek üçin bähbitli, haýyrly boljak bolsa inşallah şoňa gazanmakda nesip etsin. Indi şunam goşmaça aýdaýyn, Amerikada öý arenda almak aňsat däldir. Şu ýöne öý gözlän wagtyňyzda öýüň barlary bilen, ýagny öýüňiziň haýsy raýonda ýerleşýän bolsa, şol ýerdäki mekdepleriň barlaryna seretmek wajyp. Sebäbi bir şäherde hemme neme deň däl-de. Mysal üçin, meniň özüm şu wagt şol ýerde meniň öýüm. Şu ýerdäki mysal üçin mende 3 dereje bolýar-da umuman mekdepde bärde. Meň oglumyň her gaýsy bir derejede okaýar. Ýagny başlangyç mekdepde, orta mekdepde, soň ýokary mekdep. Ýokary mekdep diýýänim aslynda biziň orta mekdebimiz bilen deň gelýär-de. 9, 10, 11, 12. Käbir nemelerde 10, 11, 12 hem bolýar-da, 12-nji klasda. Her gaýsy, ýagny her oglum başga mekdebe gitýär şu wagt. Şonuň üçin hem ine meniň şu ýaşaýan öýümiň töweregindäki üç mekdebe hem gözlemeli bolýan. Elbetde çagaňyzyň ýaşyna görä, sanyna görä-de ol zatlar üýtgär, her kim özi biler. Ýöne men maglumat hökmünde aýtýan. Şonuň üçin hem ine mysal üçin iň kiçi oglumyň ine başlangyç mekdebi altynjy klasa çenli şunda okaýar-da. Şu mekdebiň baly gowy. Mysal üçin uly oglumyň mekdebi şu aňyrky bölekde, oňam baly gowy. Ikinji oglum mekdebim öýümiň aňyrsynda, oňam baly gowy. Ýagny öý tutanyňyzda şu üçüsine-de hany ýaňky ýalak haýsy mekdebe gitjek bolsa çagaňyz şoňa görä-de üns berseňiz gowy bolar. Ýene bir zat, öňem men belläp geçipdim. Gaýtjak wagtlaryňyz näme dokumentleriňiz bar bolsa terjime etdirip gaýdyň. Mysal üçin, esasan saglyk sanjym pasporty mysal üçin. Men Makul hyzmat terjime merkezine terjime etdirip gaýtdym. Şu ýerik gelemde näçe 100 dollardan halas boldum. Sebäbi üç çagaňky her gaýsynyňky palan sahypa. Bärde-de Dewisde terjime örän gymmat eken. 35 dollar töreklerem bar. Indi bärde men terjime etdirip göremok. Mydama Türkmenistandan etdirýän. Sag bolsun aňyrdaky maňa hyzmatdakylar kömek etýärler. Şonuň üçin hem gaýtmakaňyz terjime etdirip gaýdyň. Reklama ýöne peýdaly reklama. Size hany palanç ýüzden 100 dollardan halas etjek reklama. Onsoňam öýüňiziň töwereklerinde şundalyk park barmy, oýnar ýalak çagalar o zatlara üns bermeli. Aslynda köp zada üns bermeli. Hany diňe bir ýerleşsem bolýar diýmek däl. Sebäbi öýlerem köplenç bir ýyllyk şertnama etýärler. Bu aýtýan maglumatlarym her ştada görä, her şähere görä üýtgäbem biler. Şonuň üçin Amerikanyň başga şäherindäkiler, başga ştatyndakylar öz tejribesini paýlaşsa has gowy. Sebäbi her kim öz tejribesini paýlaşsa, indi täze geljeklere peýdaly bolar. Green Card nirden öwrenmeli? Ol barada postam paýlaşandyryn. Şu web saýt diňe bir web saýt bardyr. Diňe şu ýerdendir. Başga ýer däldir. Bu wideony men häzir telefonda montaž etjegim üçin ol adresi ýazman bilerin. Ýöne şuny e, TikTok hasabymyzda, Instagram hasabymyzda da paýlaşdym. Umuman köp adam bilýändirem. Nireden tabşyran bolsaňyz, şu ýerden barlamaly. Umuman umumy düzgün. Ýöne e, umuman hasaplamyzda bar. Instagram hasabymyzda da, TikTok hasabymyzda da. Size şu videony nireden seretseňiz, şondan öňçäki bir iki sany posta görüň, şondan taparsyňyz.